Garyp oglan. Bir var eken, bir ýok eken. Gadim zamanna bir garyp oglan gelini bilen ýaşaýar eken. Günlerde bir gün garyp oglan bagara gidip bir horoz getiripdir. Gelini horozy görkezip, "Iy, men şu ýaşa gelip erkek janlynyň, erkek adamyň ýüzüni gören nälerin? Horozy şu taýdan tir ekip dip ırsarapdyr." Äri horozy gelini görkezmejek bolup, içmegine dolap soýmaga gidipdir. Horoz soýup arasalat geline beripdir. "Sen şu horozy bişir. Men mollaň çagyryp geleýin" diýip, äri mollaň öýüne gidipdir. Ol mollany öýüne getirse, erkek ýüzüni görmedik aýalynyň öňünde bir ýaş ýigit keserip ýatanmyşyn. Gelin ärine, "Dogrusyny aýtsam, bu ýigit meni hiç erkime goýmady" diýipdir. Äri bu aýal bilen inni ýaşaşyp bilmejegini pikirlenipdir. "Men bu maskaraçylyga çydap biljek gelip, ilini ýurduny taşlap, öýünden çykyp gidiberipdir. Az ýörep, kän ýörep, çölden, dağdan, düzden ötüp, ol ahyry bir welaýata baryp, bir garry adamyň öýüne taňry mihman bolupdyr. Mihman birinji gün altyn, ikinji gün kümüş, üçünji gün mis sileni, garyp oglan dördünji gün nilenine şähere gezmäge çykypdyr. Şu welaýatyň padşahynyň bir piri bar eken. Olam şu gün köçe çykan eken. Pirin hem 80 san sopusy bar eken. Olaryň karkasy pirin öňüne kerpiç düşýärmişin. Galan karkasy bolsa, pir geçenden soň kerpiçleri alyp ýene pirin öňüne düşýärmiş. Garyp muňa hayran galypdyr. Olam bulary tomoş edip, sopulary goşulyp gidiberipdir. Olar şo gidip barşlaryna bir çınaryň ýanyna barypdyrlar. Garyp pire görünmän çınaryň üstüne çykyp oturypdyr. Pir üçin çınaryň aşagyna düşök salnypdyr. Sopular ýer-şer ýarlat getiripdirler. Pir arak şerap içip mest bolupdyr. Ol sopularyna çınaryň günne gorunnaky howluň suwuny boşadyň diýip buýrupdyr. 40 sopy çelek bilen howluň suwuny boşadypdyrlar. Howluň aşagyna jaý bar eken. Pir sopularyna jaýyň gapysyny açyň diýipdir. Soplar kapyny açypdyrlar. Kapydan 40 san ogodangy sallanşyp çykyberipdir. Pir ýene sopularyna çınaryň gün wataryndaky howluň suwuny boşadyň diýip buýrupdyr. Bu howluň suwuny boşadypdyrlar. Pir jaýyň gapysyny açyň diýipdir. Soplar kapyny açypdyrlar. Kapydan 40 san siratly ýigit ýaňy taban murtlaryny sypap çykýar. Pir gaýyllar bir gapdalyna, oglanlarym beýlek gapdalyna oturdypdyr. Garyban bu ahwalaty görüp oturuberipdir. Pir gidenden soň oglanam mihman bolan öýüne gidýär. Günlerde bir gün ýurduň padşahy kimde kim ýiten gyýdym bilen oglum tapyp berse, padşalygymy tagty bile bile berjek diýip zarydyna zar çekdiripdir. Padşanyň perzentlerini tapmagy döwtalap adam tapylmandyr. Yalançy aýalyndan, soňam pirin bolşundan içi yanan garyp oglan padşanyň ýanyna baryp, "Ogul gyýdyňy men tapyp bereýin" diýipdir. "Tapmak üçin näme gerek? 200 esker berseň bolýar." Padşa da esker gitmi. Şo wagt 200 esker garybyň ygtyýaryna beripdir. Garyp pirin ýanyna baryp, "Howunky oýnuň et" diýen. Pir boyun toglan. Garyp oglan pirin elini daňdyryp howluň ýanyna elten. Eskerlerine de howluň suwuny boşatdyran. Pirden jaýyň açaryny alyp gapylary açan. Şo wagt jaýdan 40 gyýdy bilen 40 ýigit çykyp başlan. Şolar bilen padşanyň ogly bilen gyýdam çykan. Garyp oglan padşa ogul gyýdyny gowşurypdyr. We şert boýunça onu tagta çykaryp
padşa edipdirler. Ol tagta çıkıp, algınları, yalançıları yurtdan koguya. Padşanın gaýdyna öýlenip, maksat muradyna ýetdi. 40 bloklu 40 galanny nahara tarıp, 40 gyja günlük toy berýär. Oň toyuna şar tarapdan märike gelýär. Menem şu toya bardım. Toydan size bir omoça getirýärdim göli, öňümden alabay çykdy da, gorkup elimden alaydy.